Salam hormatly ildeşler. Şu masa ikinci gün çarşamba. Men bolsam yürüyte önkü Toronto şehrinin şehirdarisi, meri, hakimi. Şoň menen yürüyte hoşa geldim. Yürüyte duygulaştığımı bildireyin idim. Görüyorsun hem de geleyin idim de şoň däpde sularyndan göreyin idim ýakynan. Onu soradım birinci suwatak bilýärmi? Filmi çürük bilýärmi dedim. Hawa dediler, ýöne özüne bir alma var dediler. Menen bolýar dedim. Sebäbi sorasaň has gowdat, biziň has gowdat. Ine görýän taýda jurnalistler dop berde habarnigarlar ýerite düşürip durlar. Gelen giden adamlary ýerite telewizorlaryny görkezip berde bolsa polis do sani aňarda da şoňaly gorýarlar var. Onu şoňaly diýsem amatly gowy silah bilen paher bilen hoşlaşýarlar. Birinci gören maş gyz Kanadaly ýerite gara eňeşem geýipdir. Biziň däpde surlamy ýaly. Ki gynany şäherden görkezipdir. Ýöneşde ýakyrak baranda bir özüni düşünme var diýdi. Ýani aýçyk bolan adam döwletdaşyny daşdan aljak bolsaň alýdyr, ýani alma diýdiler. Menen bolýar dedim, meni daşdan alyp otyryn. Özüme merýete geldim. Şoňa hoşlaşmany. Adam pahyr aýçyk bolan adam her kim başyny ba hoşlaşyk. Go ahead. Sorry? Yes. There's a... Şoňaly. Oh, sorry. It's okay. He's online. I say it's okay. You can go. Yeah. Yeah. Sorry? Sorry? Just one moment. Oh, one at a time. Men özüme düşüreyin. Is the family Stayda. here? I'm sorry? It's a family, is it? Around on the other side of this, there's some family members. Oh. Go ahead, sir. Bu dünyada bir yalançıda hiç kim başına durmuyor. Hemmemi de gedek. Bun şunyalı kıyınç yadlayı olsa ertekün başına var. Hemmeksin başına var. Yani iri oluyor, geç oluyor, herkes yadayda oluyor. Şoň üçin şunyalı yadayda men esasen milli öz eňeşime gelecek boldum. Ay ona da beýtdämi göze görünüp bermäýin dedim. Sebäbi men Kırım Ştaýda da Kanadada Toronto şäherinde de türkmenler ýaşap görler. Nähili bolup şu türkmenler türkmen sährany terk etip gelipdirler. Ata watan terk etip gelipdirler. Şoň bir bilsille türkmeniň bir adyny bir ýokary çykyrmany türkmeniň adyny bütün dünýä tuturmakda niýetim bar, pikirim bar. Öz halkymyzy, öz türkmenimizi tanıtmasa käbir ýagdaýlar bilen tanıtyp bilmeýäs. Şoň üçin hem ýeten ýeri ýakty bolsun, imaly bolsun, her kim dogany garnaşy bolsa aradan çykmasa görmek şoňaly. Men häzir siz bilen hoşlaşan gaýrat etde geçiň diýdi. Siziň gedeňiz diýip men bärde gelim gedege durdum-da nowatyma. Adamlar ýawaş-ýawaşdan gelip durlar, il işde, dertte, kazançda onu da men şäher ýaňy şähriň içinde kan gördüm. Her kim öz işine ýetişek bolýar. Her kim öz işi derde aladaty köp. Onu da görýän bärde käbir işi yaramaýarlar ýa-da dämi işden galarlar, şoňa meňde adamlar häzir gelipdirler ýerden. Bu mata ikinji gün bu pahyr bolup ýatanlar. İmaly bolsun, ýyzy arasyn, ýetenler ýakty bolsun. İşim ýok, biz bilen din deňmi, deňdämi, dini barmy, ýokmy, emma her zat bir adam araşymy bolmaly, adam ýaly. Bolýar häzirçi hoş, wagtyňlar durmaýyn, hoş.